Türkmenistanyň paýtagtynda sakgally adamlaryň tötänden saklanmagy we olaryň polisiýa äkidilip soraga çekilmegi dowam etdirilýär. Aşgabat şäherinde sakgal östüren ýaş oglonlary ýygnap soraga çekerler. Dostumy we onuň ýanyndaky sakgaly öskün oglany ýoluň ugrunda durka polisiýa ofiseri gelip maşyny mündürip äkidipdir. Bölüme baran soňlar olary soraga çekip başlapdyrlar diýip habarçymyz 13-nji martda aýtdy. Onun sözlerine göre bu soraga edişlik tutuş günüň dowamında udaga çekip ýigitler sakgalyny tirmaga mejbur edilipdir. Siz näme wahabimi näme sakgal östürýäňiz diýen soraglar bilen gorkudypdyrlar. Olary irden saat 10-daky äkidişlerinden akşama çenli saklapdyrlar. Ol oglanyň biri Türkiýede işläp gelenlerden beýlekdi bolsa gullukdan ýaňy gelen oglan. Ahirinde Türkiýede bolup gelen oglana hamama girip sakgalyny tirmak tapşyrylypdyr. Şondan soň ony bölümden goýberdiler diýip habarçymyz gürrüň berdi. Azatlyň Aşgabatdaky söhbetdeşleriň sözlerine görä häzirki wagtda paýtagtda sakgal östürmek moda öwrülipdir. Käbir ýaşaýjylar sakgalyň meşhurlygyny ýaşlaryň daşary ýurtlara meňzemek isleginde görýärler. Şeýle-de köplenç sakgaly daşary ýurtlarda bolup gelenleriň östürýänligini aýdýarlar. Aşgabatlylar özleriniň sakgaly üçin polisiýa tarapyndan iýdarlanmagyna nägile bolýarlar. Käbirler öz sakgallaryny halaýanlygyny beýlekler tirmaga ýaltanýanlygyny aýdýarlar. Söhbetdeşlerimiziň biri murt sakgaly tirmagyň belli bir çykdyjylary talap edýänligini belledi. Häzir dukanlarda päkiniň bahasy 15 manatdan satylýar. İşlemeýänlerden şoňa da pul tapmaýanlar az däl diýip söhbetdeşimiz aýdýar. Türkmenistanyň häkimetleri soňky aýlarda ilatyň daş keşfine degişli birnäçe çäre gördüler. Ýanwar aýynyň aýagynda ýurdun howpsuzlyk gulluklarynın işgärleriniň ýüzünde bir-iki günlük gyrçyw sakgaly bolan adamlary hem ýaş oglonlary saklaýanlygyny Azatlyň paýtagtdaky habarçylary habar berdi. Şeýle-de Aşgabadyň polisiýasy delekhanalaryň işgärlerinden öz müşterileriniň saçlaryny moda görä ýörite görnüşde şekilde tirmak we bejermek işini etmejegi hakynda dilhatyny alypdy. Türkmenistanda iratyň altyn diýişli erkek adamlaryň uzyn saçly we sakgally bolmagynyň gadagan edilmegi we olaryň häkimetler tarapyndan iýdarlanmagy ýyllar boýy dowam edýär we wagtal güýçlenýär.